Bu begençli pursatlardan öňkü aýylgan şuwakalar geçmişde galdy. Gulruhsor Rofi we fevral aýynda Täjikistana baryp Punjaken şäherindäki maşgalatyna gowuşdy. Mundan ozalky 3 aýyň dowamında Gulruhsor Yemende töweşejileriň elinde zaman saklandy. Ol öz ýakynlary bilen görüşmegiň özüne miýeser etçeginden hem habarsızdy. Gulruhsor 2009-njy ýylda Yemende Marib şäherinde harby gospitalda şepagat uýaty bolup işläp başlapdy we bu ýerde zähmet çekýän 200 çemeti beýleki täjik lukmanlarynyň hem şepagat uýalarynyň hataryna goşulypdy. Ol pul gazanyp Täjikistanda jaý satyn almak arzuwy bilen işlänligini görüň berdi. Gulruhsoryň sözlerine görä oktýabryň soňky günlerinde onuň arzuwlary puç boldy. Mescidin daşynda ulag durdy. 6 adam meni tutup ulagyň içine taldy. Ýene biri meni elindäki tüpeňi bilen urdy. Men özümden gitdim. Gulruhsory zamun alanlar onuň saklanýan ýerine ýygyderli çalyşyp durdular. Olar Zenany urup ýençdiler we ony binanyň ýerdemininde zynjyrlap goýdular. Zenanyň gaçyp gutulmagy bolan umydy öçüp barýardy. Diwarda deşik bardy we men köçäni görüp bilýärdim. Men kimdir birinden kömek soradym. Bir bölek kagyza hat ýazyp daşar okladym. Gulruhsor özüniň kim tarapyndan zamun alınanlygyny bilmändi, emma Islam döwleti atly islamçy ekstremistleriň nyşany hataplanýan Gara baydagyň diwarda asygly duranlygyny görüpdi. Muny görenimde meni gorky bastdy. Men erbet adamlaryň elinde digime göz ýetirdim we halas bolmajagyma düşündüm. Daşary ýurtlulary ogurlamakly kopsuluk ýagdaýy barha yaramazlaşýan Yemende giňden ýaýran ýagdaýy öwrülýär. Ýakyn günde orwunçy siýasat analitik Hassan Haşemyan Al-Qaida degişli toparlaryň Yemende adam ogurlamaklygy girdici hökmünde ulanýanlygyny aýdýar. انجام میدادن. بنابراین انگشت اتهام در موضوع این خانم متوجه القاعده است که تاریخ مشخصی از آدمربایی را برای خودش در یمن داره. Gulruhsoryň 100 çemesi günlük tutsaklygynyň dowamında onuň kärdeşleri we Yemenlileriň ýüzlerçesi Zenanyň boşadylmagyny talap edip çykyş etdiler. Täjikistanly diplomat Yemene seýahat edip Gulruhsoryň zamanlygy barada gepleşik geçirdi. Netijede resmiýetler söwüşüjiler bilen ylalaşyga geldiler. Gulruhsor hömmeti mälim edilmedik pula we söwüşüjileriň biriniň doganynyň türmeden boşadylmagyna derek zamanlykdan goýberildi. Olar meni ýerden oýardylar we taksi duralgasyny eltdiler. Olar taksi sürüjüsinden meni harby ketelhana ekitmegi soradylar. Gulruhsor Punjaken şäherine baryp öz çağalaryna gowuşmak niýetler etdi. Şäheriň häkimi Gulruhsoryň maşgalatyna kömek teklip etdi. Albatta komisiýa jemgyýeti ýaz. Häkim Gulruhsory iş we jaý gurmak üçin ýer bermegi wada berdi. Dorym hamykyl imkanyat. Gulruhsoryň başyna düşen gara günleri geçmişde galdy. Ol indi Yemene gidip töwekelçilige baş goşmajagyny aýdýar. Emma onuň Yemende galyp işleýän kärdeşleri zorlugyň hatar astynda galýarlar.